o wagtlar taýdanatly gepleşmeden bu mewsümni, täze mewsümni bir näçe sahypalar girdik. Sizin ýaşaşyk muşdoklaryňyzdan gepleşmede mihman çağırdyk diýdi. Ýöne siz olary ýazgy edemizdi, siz ýokduňyz, ýazgy etdik. Olara bir näçe soraglary berdik. Olaram çağı pikir bilen, çağı ýüregi bilen jogaplandyrdylar. Gel şol ýazgymyda ekrana ýöretädir rejissörme taýinlady. Birlikde tomaşa eder, sonra gepleşmeye devam eder. Salam. Howmy? Adyň näme? Rawşyn. Yunus. Welcome. Welcome. Näçe ýaşyňda? 9, 7. Şuma haýty pasl dowam edip dur? Ýaz. Ýaz pasl dowam edýär. Şuwa öňümizde näil bayramçylyk ýetip gelýär? Mart. Yo, martdygyny bilýän. Enelerimizden bir bayram bar. Näçinji mart diýilýär şoňa? Ferhat? Näme? 2. Ana 8-nji mart. Ondan şu bayramçylykda ýigitler näme diýär? Ecelere datlara kömekleşe, Ondan ennelerine da sowgat berýärler. sen ejene sowgat taýarladyň. Sowa, Näme taýarladyň? gül, Gül taýarladyň. Gülüň ýany bilen goşgy aýdym. yok. Aydın bilýän. Aýdym bilýän. Näil aýdym bilýän? Kimiň aýdym ol? Alapdan. Aýdyp berjekmi? Bol. Ýadan çykdy. Indi näme etmeli? Owadallyňmy? Gül. Gül. Owadanmy gülüň? Goşgujukdan? Aýdyp berjekmi? Arkadan yoluna verip yan koyumda tutmasdan elimde baydan babakım var. Mele olsa çalaca bile. Çalajadan aýdyp ber. Ýöne gıýgyryp aýt. Mele olsa çatırtana hani. Nerede? Nata çağır, hey, mele olsa. Näil sowgat taýarladyň sen? Gül. Kim üçin? Ezenci. Bolmy. Diňejene sowgat berjekmi? Da. Kakyňa da sowgat berjek. 8-nji mart kakyňa bayram bolýar şeýlemi? Kakyň ejene näme sowgat taýarlady? Telefon. Näil telefon? iPad. Ejen kakyňda näil sowgat almany gowy? Gül. Ondan Bol. Ene kida gottayan hemme neler eceler hemme gıydaran. O jiglerme muttayan. sınıftaşlaryňy, moýlumlaryňy gutlaýan. Hava gottayan. Ene muşdoklaň ýaşaşyk